Türkmenistanda dowam edýän durmuşykda kynçylyklaryň arasyna häkimetler ilaty sabr kanagada çagyrýar we Azatlyk radiosyna maglumat iýermedligi ündeýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 26-njy ýylda Balkan welaýatynyň habar berdi. Türkmenbaş şäherine 25-nji ýylda Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri, şäher häkimliginiň resmileri we jemgyýetçilik guramlarynyň wekilleri büdjet işgärleri bilen ýygnaklary geçirip ýurtda dowam edýän durmuşykda problemalar barada Azatlyk radiosynyň maglumat iýermedligi, Azatlygyň habarlaryny okumadlygy tapşyrdy. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň berk döwlet ködäwçiliginiň media serişdelerini beýan edilmeýän wakalar barada, şol sany ilatyň ýüzbeýdi bolýan günnelik problemalar barada ýygyderlik habar berýär. Häkimet wekilleri Türkmenbaşynyň häkimlik binasynyň mejlisleri zalyny we şäheriň medeniýet öýüne 25-nji ýylda sagat 10 we 14-de geçilen ýygnaklaryny ýurtda bolup geçýän wakalar barada Azatlyk radiosyna destin ýagdaýda habar berilýänini boýun aldylar we ýygnananlara maglumat syzdyrmazlygy ündediler. Ýygynyň baş temasy Azatlyk radiosunda habar berilýän maglumatlaryň syzyp çykmagynyň öňüni almak barada boldy. Raýatlar sabr kanagada çagyryldy. Internetden peýdalanylanda daşary ýurt habarlaryny okumazlyk tapşyryldy. Her kime öz maşgala agzalaryna gödökçülük etmek tapşyryldy. Diýip ýygyna gatnaşan bir büdjet işgär aýdýar. Häkimetler raýatlary sabr kanagada çagyrýar. Sebäbi Türkmenistanyň näçe meýillerden bäri durmuşykda kynçylyklar we durmuşyň ähli ugurlaryna döwletiň demekdirji gödäwçiligi, berk çäklendirmeler, töz we metbuat azatlygynyň bogulmagy üznüksiz dowam edýär. Şeýlelikde resmiler öýdürýän kynçylyklar bilen baralykda raýatlary sabr kanagada çagyrýar. Bar bolan meseleleri ýurdun içinde çözüp bolýar. Ähli problemalar boýunça etrap häkimligine we hukuk goraýjylara ýüz tutuň. Biz mesele çözgüt taparys. Diýip ýygnakda çykyş eden resmiler aýdýar. Ýurt raýatlary köplenç halatda häkimetleriň ýol açan problemlarynyň çözgüt gözläp ýene häkimet wekillerini ýüz tutmaga mejbur edilýärler. Öz setini garaşdy we beýtarap habar serişdelerini eşitdirmäge çalışýan raýatlar bolsa, häkimetler tarapyndan ýydarlanýar. Duşuşyklarda ýurtda dowam edýän problemalar barada Azatlyk radiosyna habar bermeklik türkmençiligi gabat gelmeýän häsiýet hökmüne suratlandyryldy. Meseleler ýyryş çözüler. Agyz suw hem wagtyna beriler. Elektrik togynyň kesilmegi hem azalar. Döwletimiz un paýlary bilen bagly meseleni çözmek üçin hem giýje günler işleýär. Bu hem çözüler. Halkymyz bir hepde bankomatlardan pul nagdlaşdyryp bilmeseler, göni çem gelen adamyň ýanyna şikaýet edýär. Onsoň ertesi güni bu maglumatlar, suratlar ýa-da videolar destine Azatlygyň sahypalaryna peýda bolýar. Diýip ýygnakda çykyş eden bir ýylýaşyl saýdypdyr. Şeýlede häkimetler Azatlygyň desini habarlaryna ýynjylyksyzlyk görkezip bu ýagdaýy halkyň öz günäs hökmüne suratlandyrdylar. Şeýlelikde häkimetler garaşsyz we beýtarap habar guramasynyň Türkmenistany we dünýä arenasyna bolup geçýän wakalar barada ýylaty döwlet gödäwçiliginden azat habar ýetirmegi bilen baglylykda halky günäkärleýär. Halk sabarly, kanagatly bolsa, dukanlaryň, bankomatlaryň, keselhanalaryň öňüne nowat üçin ýygnanşmasa, olar hem maglumat tapyp bilmezdi. Diýip bir aksakkal ýylýaşyl ýygnananlara aýdýar. Bu arkadagyň eşretli döwrüne agzy bir bolalygyň diýip sözüniň üstüne goşýar. Azatlyk radiosyna maglumat iýermezlik ündelen ýygnaga gatnaşyjylara görä duşuşykda ýene bir geň waka bolup geçdi. Ýygnakda çykyş eden Milli Howpsuzlyk ministrliginiň bir işgäri ýa-ni ýakyna Azatlyk radiosyna Balkan welaýatynyň saglyk puwdagy bilen bagly çap edilen bir habary tribunada büdjet işgärlerini okap beripdir. Ýa-da Azatlyk radiosy 20-nji ýylda Balkan welaýatyny 18 ýaşy dolduran ähli aýaly ýyllaryň mejburi medisina barlygyndan geçirilýänliklerini habar berdi. Bu habar häkimetleri ýynjylykdan gaçyrypdyr. Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgäri öz çykyşynda saglyk işgärlerini ýazgyryp olary tanqidi maglumatlary syzyp çykarmakda ýyprapdyr. Şeýlede howpsuzlyk işgäri büdjet edaralarynyň aýlyk alýan her bir raýaty öz edara karhanasyna bolup geçen wakalary surata düşürýän, video ýazgy edýän adamlary anyklamaga çagyrypdyr. Bu siziň borjuňyz diýip Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgäri ýygnananlara ýylanýardyr. Adam hukuklaryny goraýjy halkary gurumlar Türkmenistanyň hökümetini, siýasy we raýat azatlyklaryny, şol sany söz azatlygyny media we metbuat azatlygyny berk çäklendirmekde tanqid edýärler. Türkmen hökümeti garaşyl köpçüliklerini habar beriş serişdelerini Türkmenistanyň ýylatyň ýüzbeýdi bolýan problemalar barada çykýan habarlary ne inkar ne de tasdiq edýär. Döwlet mediasyna görä Türkmenistan bedew wady bilen diňe öňe barýar. Ýurdun orta mekdeplerinde 6 ýaşly çağlar okuw ýazylýar. Munyň bilen baglylykda Liwat vilaýatynda şoňlar mekdep mugallimleri bu ýaş kategoriýasyndaky çağlary mektebe ýazdyrmak üçin öýme-öý aýlanýarlar. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä mugallimleriň öýlere aýlanmagy mektebe ýazylýan 6 ýaşly çağlaryň az bolmagy bilen bagly.
Muallimler bu ýagdaýda öýlere baryp şu ýaşdaky çağalary gözlemäge mejbur bolýarlar. Muallimler maşgalada 6 ýaşly çağalaryň bardygyny soraýarlar. Soňra çağalaryň dogluş şahadatnamalaryny görkezmegi haýyş edýärler. 6 ýaşly çağalaryň enatalaryndan mektebe baryp, olary 1-nji klasa ýazdyrmagy haýyş edýärler. Dip Livapdaky habarçymyz aýtdy. Liwabyň mekdepleriniň köpüsinde adat 6 ýaşly çağalar üçin ýylda 3-4 klas düzülýär we olaryň hersinde 15 çağadan bolýar. Bu ýyl 1-nji klasa 2017-nji ýylda dolan çağalar kabul edilýär. Şol ýyl häzirçe dowam eden ykdysady krizisiň başlanmagyna gabat gelipdi. Liwap vilayatynyň döwlet idaralaryndaky şol sandy bilim ulgamyndaky çeşmelere görä ýaşaýyş derejesiniň düýpli erwetleşmegi çağa dogulşunyň petelmegine sebäp bolupdyr. Adatlyk bilen adyryň agdalmalygy şertinde görüleşen çeşmelere görä 2017-nji ýylda sebäpde doguluş derejesi 10% petelipdir. 2018-nji we 2019-njy ýyllar aralygynda doguluş derejesi ýene-de 20% kemelipdir. Adatlyk radiosu vilayatyň häkimetlerinden we bilim wekillerinden resmi görnüşde düşündürüş alyp bilmedi. Ýa-ni ýakynda türkmen häkimetleri ilatyň sanyny eglan etdiler. 17 ýylyň içinde ilkinji ýylda neşir edilen resmi statistika sanlaryna görä ýurdun ilaty 7 million adamdan geçipdir. Şol birakdyň gözünde bu resmi san jemgyýetdäki demografiki proseslerden habar berýän resmi görkezijilere şol sanda mektebe girýän çağalaryň we orta bilim alan uçurumlaryň sanyna ters gelýär. Öňçä edilen resmi maglumatlara görä 2022-nji ýylda ýurtda bar bolan 1875 mektebi 82 000 adam gutarypdyr. Deňişdirmek üçin 2009-njy ýylda Türkmenistandaky orta mektepleri 115 000 okuwçy gutarypdy. Şeýlelikde resmi görkezijiler mektebi gutaranlaryň sanynyň azalyp, arada paýdyň 33 000 adama ýetendigini ma'lum edýär. Geçen ýylyň okuw ýylynda mekteplerde 1-nji sinp okuwçylarynyň sany az bolupdyr. We şu sebäpden klaslaryň sany hem garaşylşyndan kemelipdir. Azatlyň habarçylary Liwap vilayatynda 2022-nji ýylda 1-nji sinpa az sanly okuwçynyň ýazylandygyny habar berdi. Şonda türkmen häkimetleri 2022-nji ýylda takminan 160 000 çağanyň 1-nji sinpa girenligini eglan edipdi. Türkmen portaly ýarym resmi neşir 2022-2023-nji okuw ýylynda ýurdun 182 orta mektebinde jemi 1,5 milliondan gowrak okuwçynyň bilim alýandygyny, şolardan 159 772 çağanyň ilkinji gedek okuw barandygyny habar berdi. Ozalky ýyllar bilen deňeşdirilende 1-nji sinp okuwçylarynyň resmi sany ýyllar boýy 100 000 töweregi bolupdy. Bu aralykda enatalar çağalary mektebe salanda dürli kynçylyklara duçar bolýarlar. 2022-2023-nji okuw ýylynda Balkan vilayatynda çağalary mektebe kabul etmek üçin enatalardan olaryň çağalar bagyna gatnandygy hakynda resmi nama getirmek talap edilipdi. Ozalky ýyllarda çağalary mektebe ýadyrmak üçin para almak ýaly ýagdaýlar hem ýüze çykypdy. Şu günler Balkan vilayatynyň dürli sebäplerine büdjet işgärleri gowuçanyň çürtme işlerine çekilýärler ýa-da maddi goşunt goşup ýödönlerini hakyna adam tutmagy mejbur edilýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 23-nji ýylda sebäpden habar berdi. Balkan Awaz şäherine ýerleşen vilayat hastahanasyndan, mekteplerden we çağalar baglaryndan ýygnalan 330 töweregi büdjet işgäri ýa-da idara karhanalar tarapyndan hakyna tutulan işçiler 22-23-nji ýyl günleri Bereket, Kızlarbat we Magtumul etraplarynyň gowuçy meýdanlaryna çürtme işlerine ýeberildi. Bereket etrabyna bir näçe sebit ýaşaýjysy suw ýetmezçiligi sebäpli boýalyp bilmedik gowuçylaryň ýerdäki işlerine büdjet işgärleriniň şeýle-de tomutky diň çalışma ötümi dowam edýän orta hüner mektepleriniň talipleriniň mejburi ýagdaýda maddi goşunt goşmagy, çürtüm üçin hakyna işçi tutmagy mejbur edilýänliklerini aýdýarlar. Büdjet işgärlerinden we tomutky diň çalışma ötümi dowam edýän orta hüner mektepleriniň taliplerinden gowuçanyň çürtüm işlerine mejburi pul bermek talap edilýär. Olardan öz orunlaryna Bereket etrafyndaky gowuçy meýdanlaryna hakyna adam tutmakluk talap edilýär. Diýip Balkanyny ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylar oba hojaluk işlerine çekilýän büdjet işgärleriniň esasan sebäpli telekeçileri, hususy daýhan hojalyklary geçirilen gowuçy meýdanlarynyň ýerdäki işlerine ýeberilýänliklerini aýdýarlar. Balkan sebäpiniň vilayat häkimliginiň bir işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde edara karhanalaryň işgärleriniň ýokurdan berilen tapşyryk esasyna oba hojaluk işlerine mejburi çekilýänliklerini gurrun berdi. Telekeçilere geçirilen müňlerçe gektarlyk gowuçy meýdanlarynda ide işlerinin wagtynda yerine ýetirilmeýändigi sebäpli vilayat häkimligi büdjet işgärleriniň el güýjünden peýdalanylmagyny tawşyrdy. Diýip häkimlik resmi aýdýar. Azatlyk radiosu howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli häkimlik işgäriniň ad familiýasyny agdamakdan saklanýar. Bu aralykda şu günler Türkmenistanda yssyk howa dowam edýär. Bereket etrabyna howanyň temperaturasy 43 gradusdan aşýar. Açyk meýdanda ýeşejek adam tapmak kynýyp häkimlik resmi aýtdy. Gowuçanyň çürtüm işlerine gatnaşmakdan ýa-da öz orunyna hakyna adam tutmakdan boyun gaçyrýan büdjet
işgärleri işini yitirmek howpy bilen ýüzbeýiz bolýar. Mejbur taraplardan ýüze urýan adamlar işden gowulmak haýwatlaryna duçar bolýarlar. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan büdjet işgärleri odarlar öýerleriniň köplenç diňe pagta ýygymy mejburi çeklenliklerini ýöne soňky wagtlarda gowuçanyň ýedigi işlerine de çekilip başlananyklaryny aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan häkimlik hünärmeni bu ýagdaýy döwlet ýeçiligindäki ekrançylyk meýdanlarynyň telekeçileri berilmegi bilen ilteşdirýär. Şu ýyl köp sanly kärenetçileriň ýerleriniň ellerinden alınıp telekeçilere berilmegi ýerleriň eýesiz taşlanmagyna barabar boldy. Gowuçanyň ekişi, yekelemesi, oto işleri, suw tutmak işleri galy berse-de çürtüm işlerine çenli büdjet işgärleriniň boynuna ýüklenýär. Diýip häkimlik resmiýeti gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümeti pagtaçylyk pudugyny ýyllar boýy mejburi zähmetden peýdalanmakda tankyd edilýär.